Salam, joralım, ştaýdak agylym, meň arkamda durup maňa destek çıkanlara Hudaýjan, Allahjan razy bolsun diýen. Eýleki, erwet yorum atanlar size diýen. Haram! Näme paýlaşanma bir gör, näme diýenmi bir diňle, näme manide kime näme diýen onu bir diňle, ondan soň men ýargyla. Haram! İslesem şorçik giyecek, islesem açıp gezecek. Sana näme? He? Bir döwüm çorabym sen berýärmi? Kirli. Siz nälik adamlar? Men türkçänem bilerim. Türkmençänem bilerim. Şuma deçenni siz maňa ýatlatmadyňyz. Türkçäň nämedigini, türkmençäň nämedigini. Düşündiňizmi? Men sayfama gelip de tans edejeňizde konsert görkezmen, öz sayfaňyzda konsert görkezip de men ýalyk begen alyp da takipçiňiz kän bolsa. Görüp, siz görüpler bara, her ýerde barsyňyz o. Kim özüňizden üstün bolsa, şoň içine, hayatynyň içine burnuňyzy sokmaň. Kirliler, burnuňyz gopar, porsular. Gandon. Suko. Gysat beren. Kirli. Sen näme diýen o? Ha? Sen näme diýen? Ejeňiň magtyny şey tatdylar öýtgen. Ha? Gandon näme diýip ýazýan? Ha? Bideraz. Sene bahaňam ýokdur. Ejeňem tatsaň bahasy ýokdur. Şu gandon tanayan bama gayrat edip bara nirde nälik adres walyny aýdaýyn da. Sen oýnetjaň ha? Ha? Sen kime näme diýäň bilýänmi? Ejet küntü. Kirli, sen näme gurlaýan? He? Sen ejeň amyna agaç sokdummy men näme üçin beýip ýazýan? Kirli, men seni düşmeserer. Garaşyn. Hemmeň salam mehribanlar, tamam türsüňizmi? Şu gün men size täze bir täzeligim var. Karoç men öý kömekçilim. Şol öý kömekçimni sizi tanıştyrjak. Ol öý kömekçim esasy hallary sosly hemem polspre. Esas iş şol. Özüm gat işeňir hemem gat takylym. Gelin häzir tanışalım. Häzir çagyray. Bella. Gelgid işleň diýendiň soň. Bir çaýlap gurrun edeli gelgid. Ýadansyn geläý. Şolar ýaly. Adam men ýalňyşym bilen söýmeli. Cennetde açylan gül bolup bilmen. Ýigren ýerler bar dip niçin köýmeli? Hemme yarar ýaly. Pul bolup bilmen. Baýy del, batlyny ýüzüme syýylym. Başarsam mert bolup gözlere eýillim. Men diňe bir güýje kul bolup iňnim. Anan özgelere kul bolup bilmen. Ansan pespäl bolsa ýeňjegi hakdyr. Kalbymyň gymmaty çen bilen çakdyr. Süýen barmagyny ýokaryp bakdyr. Men ana diňeje şol bolup bilmen. Ham sen edip oturşun hamir ya et bilýäni meňde oga. Näme ýa goýaýyn? Ceyhun bilen Bahri Hazar arasy çöl üstünden öser
Türkmenin. Gül gunçası kara gözümün yarası, kara dağdan iner sili Türkmenin. Ol merdin oğludur, merttir pederi. Göroğlu kardeşi, serhoştur seri. Dağda, düzde, kolsa, sayatlar diri. Alabilmez yol varsa oğlu Türkmenin. Ceyhun bilen Bahri Hazar arası, çöl üstünden ölser yeri Türkmenin. Gül gunçası kara gözümün arası, kara dağdan iner sili Türkmenin. Ol merdin oğludur, merttir pederi. Göroğlu kardeşi, serhoştur seri. Dağda, düzde, kolsa, sayatlar diri. Alabilmez yol varsa